Maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy. Düýn instagramda aýdyşym ýaly nesip bolsa oňa görä analiz edip oňa görä maşynlary obzor etýäs we bahalaýas. Dowam edelim. Opel Zafira dostlar ýyly 2002 motory 2 ikilik bahasam 5000 dollar diýýär dostlar ine. Degim ýagdaýy ýok. Hiç hili asujit edilmedi entek öz kraskasy kraskasy diýe. Galanynam görýäňiz. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar tarpel ýagdaýy. Probeg 170520 probegi bar, mehanika. Ene. Aşak ýagdaýlary ine. Sidenýalar, arka sidenýa ine. Torpeda ýagdaýy. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Kekilik motor Zafira dostlar ýene. Soraýarlar. Düýn sorarlar ine size. Zafira 2 ikilik motor özem. No sostoýanasy gowy. Galanynam görýäňiz-de ussaňyz bilen. Nähili sostoýanada galanyny. Degim bamy ýokmy? Kemçiligi. Ekatek 2 ikilik motor ine. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Zafira. Lada 2107 dostlar. Ýyly 2011, motory bir ýedilik injektor, bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Ine size Lada 2107 dostlar. Muň durşuna serediň ine. Ine size 2107 dostlar. Degim ýagdaýy ýok, asujit edilen maşyn. Görýäňizmi? Çotki ýagdaýda 2107 gözleýärler. Gözleýärler size gelsin bu maşyn siz gaty kän soraýaňyz 21 nol ýedi ine ine 21 nol ýedi dostlar gowy edip bezäpdir maşyny entegem birazjyk işi bar diýe salony geçeliň salonynda diýe gapylar potolok ýagdaýy sidinýalar kožaja sidin eý tahýa serediň tahýa serediň muňa tahýa serediň Ine, torpeda ýagdaýy. Bu ýerde e, neme bar eken? Ekran görýäňiz, probegi dogrum dogrudan bilemok. Galandan görýäňiz, o taýda kolonka bar. Be, kolonka. Galandan görýäňiz dostlar. Ine, bärinden hem bar kolonka, aňyrda da bar kolonka içinde. E, mehanika çort edip bejeripdir maşyny, söz ýok. Ine. Bezäpdir o ýanda bu ýanda maşyn. Widine söz ýok maşynyň ýöne. Widli, gaty gowy widli maşyn. Gaty gowy widli maşyn dostlar, gapylar. Ine. Aşak ýagdaýlar bu sidenýa serediň dikdiripdir öýtýän sidenýany ýalňyşmasam. Ýa-da radnoýymy bilemok. Ine widi. 4000 dollara beýlede 4 sany neme bar. Tahýany Başga ýagdaýlary görýäňiz. 1700 i diýýär. Žiguli. Widina gördüňiz, muň ýazgysyna serediň. Glawnoe, çtoby mama bylo zdorowýa. Ostalnoe perežiwem diýdi. Şuň ýaly diýýär. Karoçe, ejelerimiz jany sag bolsun, galany problema däl. Galanyny görýäs. Ine, tahýa, özbek tahýalardan. Ine dostlar, Žiguli. Görýäňiz dostlar, şuň ýaly Lada 2107 dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bilýän bu maşyny köp adam münesi gelýär, köp adam soraýar. Şoň üçin dostlar geldim ýanyna wideony düşürdim dostlar. Siziň üçin Lada 2107 dostlar. Prado. Dostlar, biziň sponsorlarymyzyň biri Prado magazini, Prada, Prada magazini. Bilýäňiz, egin-eşik, aýakgap. geýimleri satylýar o taýda. Bilmeýänler üçin aşakda goýup geçjek. O taýda aýakgap original ýagdaýda Daşoguzda birçe ýerde bamyka diýýän bilemok. Ýöne ýalňyşmasam birçe ýerde ba. Egin-eşikler we balaklar, islän jinsilaryňyz, islän sportiwka, kurtka, kožuny, başga-da näme isleseňiz o taýda geýime degişli hemme zat bardyr. Biziň sponsorlarymyzyň biri Rada magazyny Daşoguz şäher Gülüstanda. Hemme zadyny goýup geçdik bolsa şu taýda özüňiz baryp görersiňiz diýen umytdaman. Baryp görüň tawsiýe etýän çünki zatlary gowy. Wideomyza dowam edelim dostlar. Toyota Highlander ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahasam 16500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok wapşe kraska degmedik diýýär dostlar. 2010-yň Highlanderi. Ene. Birje şu taýyny. Şu taýda o degimem däl welin. Şu durşunda durýar görýäňmi? Ene podnožka gaty gowy gelişýär. Salona geçeliň. Gapylar. Potolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Tarpede ýagdaýy. Probeg 187257 probegi bar dostlar. Ene. Win kodunam goýup geçeýin degim ýok diýen üçin. Ene. 2010-yň Highlanderi. Gapylar. Ene aşak ýagdaýlary tarpeda. Arka ýagdaýyny. Diska ýagdaýlary. Bagaj. Täzeje. Arassaja. Söz ýok maşyna. Şu videodan görkezeyim size yine. 4 VD dostlar. Yine. Bu maşına gyzyklanýanlar nide? Gyzyklanýanlar. Ine. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2003, motory 3 üçlük, bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Ine. Degim ýagdaýy ýok diýýär. RX soraýanlar size gelsin. Ine. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar geýdirme. Tarpede ýagdaýy. Ýene. Degim ýagdaýy ýok diýen. Galanynam görüň. 2003-iň RX-i dostlar. Bu daşynyň bolşuna seretmäň dostlar. Çünki ýagyş ýagdy. Ondan Onsuna bunsuna seretmek kyn ýagyş ýagdy. Getirip goýandyr, ýagyş ýagandyr. Ýa sürüp getirendir. Şuň ýaly bolandyr. Ine. Daşy prosto palçyk diýmeseňiz. Şuň ýalyrak. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. RX 330 dostlar. Toyota Dut Camry ýyly 2005 motory 2 dörtlük bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý ýok rodnoý kraska dostlar. Ine size Dut Camry dostlar. Ine. Prosta super Dut Camry. 10 müň dollar diýýär ýöne bahany galanynam görýäňiz. Hemme zat rodnoý dostlar. Bärde birkasy bar eken. Labowoý bärde-de bar. Bärde-de rodnoý paçti şto hemme ýeri. Galanynam görýäňiz özüňiz diska ýagdaýlaryny. Salonyna geçeliň. Gapylar. Potolok lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda ýene. Probeg 264 106 probegi bar dostlar. Ene. Ýene bärde-de birkasy bar. Hemme zady birka diýýär dostlar. Hemme ýeri. Galanynam görüň ine. Ine bärde-de bar birkasy. Maşyna söz ýok. Ine. Bagaj tarap Radnoy diýýä hemme zadyna. Birkaly. Only birkaly hemmesi. Hemme ýeri. Dut kemre gyzyklanýarlar. Gaty kän bilýän. Dut kemre gyzyklanýarlar. Gaty kän. Aşakda ýesin görmedik. Eşek özüňiz eýesinden jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry. Lexus LX 300 dostlar. Ýyly 2000 motory üçlük bahasam 12000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Dostlar, ine. Ine size 300-lük LX dostlar. Dur, durşuny görýäňizmi muň ýerisi? Gaty gowy arassaja bolup dur. Salonuna geçeliň. Gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar. Tarped ýagdaýy. Probeg 172349 probegi bar dostlar. Ene arassa diýä eýesi. Galanynam görýäňiz 2000 2000-nji ýylyň RX-i dostlar. Gapylar. Aşak ýagdaýlary torpeda. Döwük söwük ýok diýýär ýene dostlar. Görýäňizmi? Geçelim. Bagaj tarap 300'lük yine arassa. Maşyna söz yok. Arassa. Yani gyzyklanýanlar nirde siz? Bu maşyna. Yine bu zatlaram yerinde yine görýäňiz. Onu bagaj taraplar yine. Arassaja maşyn 300'lük. İçeriğimiz maşını 12 bin dolara. Yine. 12 ming dollar. Maşyna söz yok. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde? Aýdyň nirde? Size garaşýar bu. RX 300. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. RX dostlar. Ýöne bar. Howa bar, howa. Soğuk var. Ýagyşam ýagdy. Gaty howa, sowuk. Daşoguzda. Dowam edelim. Toyota Camry ýyly 2020 motory 2 ýarymlyk Bahasam 18500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär dostlar. Ine. Ine Camry 2020-iň Camry-sini soraýarlar. Paçti şto 2020-iň 7-nji aýy dostlar. Ine. Gapylar Patolok ýagdaýy, sidenýalar. Sidenýalarda hemme zat bar öýtýän. Ýalňyşmasam materiala gowy ýöne söz ýok. Torpeda ýagdaýy. Probeg 80268 milde dostlar ýene. Win kody. Gapylar, aşak ýagdaýlary torpeda ýene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap SE komplektasiýa. Video gowy maşynyň. O galanynam görüň. Aşagynyň widini görýäňizmi? Motoryny göreliň. Motoryny. Motor ýagdaýy. Iki ýarymlyk motor. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşak eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry 2020 dostlar. Toyota Sienna ýyly 2005 motory 3 üçlük bahasam 13000 dollar diýýär dostlar. Ene size Sienna. Sienna soraýarlar. Ene. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanynam görýäňiz dostlar. Salona geçeliň. Gapylar. Ene, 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 ene Sienna, ene. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Oh. Tarif ýagdaýy. Probeg 301261 probegi bar dostlar. E, gowy maşyn. Söz ýok maşyna. Win kodunam goýup geçeýin alyň. 2005-iň Siennasy deyim ýok diýýär. Ondan goýýan. Arka ýagdaýy dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalar, koža sidenýa. Rodnoy koža. Söz ýok maşyna. Knopkada gapylaram, diska ýagdaýlary täzeje ine. Arka ýagdaýy Sienna ine. XLY komplektasiýa. B maşyn arassa söz ýok. Bagažynam görkezeliň. Bagaž ýagdaýyny. Ine bagaž. Bagažam arassaja bagaž. Her zady ýerinde, hemme zady. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2000, motory 2 kilik. Bahasam 8500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy şu gapdal kreladan dostlar galan problemasy ýok. Radnoy ak svet dostlar geçmedik. Ene. Gapylar. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sizeneler. Torped ýagdaýy. Probeg 360 müň probegi bar dostlar. Ene. Babyçka. Gapylar, aşaklar ene, sidenýalar, mata sidenýa, torped ýagdaýy. Ene. Babyçka gyzyklanýarlar. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapyna. Be. Täzeje eken. Bagaj. Bu babyçka gyzyklanýarlar. Nide siz? Günem çykdy. Günem çykdy. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry babuçka dostlar. Maşyn bazary görýäňiz sowaýar birazjyk. Dostlar bilýän bilýändir. Biz tmcell we Wi-Fi işini etýäs Türkiýeden. Şu taýda nomerini goýup geçjek. O taýdan habarlaşyp, daşary ýurtda oturan ýeriňizden öýüňizdäkileriň Wi-Fi-ni töläp bilýäňiz we taksini töläp bilýäňiz arkaýyn ýagdaýda. Biz bu işleri etýändiris, habaryňyz bolsun. Janyňyz sag bolsun we wideoda dowam edeliň. Toyota Toyota Avalon ýyly 2001 motory üçlük bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok radnoý kraska görýäňiz ine avalony. Prosta söz ýok maşyna. Aha, aha 10500 diýýär agam. Hawa, hawa 10500 diýýär avalony. Görýäň ine nähili ýagdaýda. Deyim ýagdaýy ýok diýýär radnoý ak kraska diýýär. Ine. Ine, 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 ine. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probek. 235226 probegi bar dostlar. JBL abdi sistemalar nirä gitdi? Çota. Olar ýok. Aşaky ýagdaýlary. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýyna. Avalon. Gowy Avalonlaryň biri şunu ine. Şu, ma şu maşyna gowy görýän ýöne men. Prosta söz ýok şu maşyna. Şuň ýaly maşynda karoçe şu Avalonlary. Çykan şu Avalonlar. Münmäne gowy maşyn şu. Gidem ba, giňişligem ba. Buam neme problemasy ýok. Şu maşyn münmäne bolýar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçdik, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dostlar, Toyota Avalon. Dostlar, telefon oýnaýandyr, düşürýänim nitodyr, ýaman görmäň. Bizden sowuk şoň üçin dostlar, sowuk. El düşýä, sowuk bolan üçin nito bolup biler wideolar. Dowam edelim. Toyota Kılıç Camry dostlar, ýyly 2016, motory 2 ýarym, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Radnoý ak svet, deyim ýagdaýy öňünden içine geçmedik dostlar. Ine size Toyota Kılıç Camry dostlar. Salona geçeliň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probeg 157 064 probegi bar dostlar. Ine. Görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýy. Ene size kılıç kemiri dostlar. Diska ýagdaýlary. Arka tarap ene. Bagaj tarapy. Bu maşyna söz ýok. Kılıç kemiri. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Kılıç Camry dostlar. Opel Vectra dostlar, ýyly 95, motory 2 ýarymlyk V6 dostlar. Bahasam 3000 dollar diýýär. Deýim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär dostlar. Ine size Opel Vectra. Vectra soýarlar. 2 ýarymlyk motor diýýär özem. Ine. Salona geçeliň. Gapylar. Potolok lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg dogrumy dogry dälmi bilemok ýöne. 310 893 eken. Ine. Mehanika. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ene torpedaň ýagdaýy dostlar. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy ine. Gül şidiriň duşuna serediň ine. Bagaj ine. Ýene gördüňiz. Gatyrak ýapyldy öýtýän bagaj. Iki ýarymlyk motor ine görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra iki ýarymlyk motor. Opel Zafira ýyly 2002 motory iki dörtlük dostlar. Opel Astra G ýyly 2003 motory bir sekizlik. Opel Astra G radnoý reňk ýyly 2003 motory bir altylyk dostlar. Üç maşyn Opel. Opel soraýanlar size gelsin. Zafiradan başlalyň. Ene. Bahasy 6200 dollar müň dostlar ine. Opel Zafira dostlar. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 809377 probegi bar eken mehanika dostlar. Ine. Ine size Zafira. Gapylar, aşak ýagdaýlary, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, arka ýagdaýyny. Gowja Zafira ine dostlar. 6200 dollar diýe. Bagaj tarapy. Bagajynam görkezeýin. Ine bagajy. Ve yine size bagaj. Söz yok maşyn. Yine Zafira dostlar. Gyzyklanýanlar nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp. alyp bilýäňiz we beýleki Opel Astra G dostlar bahasy 5000 dollar radnoý ak svetde dostlar. Salonyna geçeliň. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg ýok. Ine, aşak ýagdaýlary probeg ýok diýdim. Öçük eken. Gapylar, aşak ýagdaýlary torpeda ine. Ine size Opel Astra G soraýarlar. Ine arka taraf. Ine bärde ine ikinjisi dostlar Opel Astra G 2003 ýyly motory 1.6-lyk bahasam 5000 dollar dostlar. Ine. Ine Astra G radnoy kraske dostlar. Ine gapylar Patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ine, aşak ýagdaýlary. Ine. Ine arka ýagdaýy ine. Hoppa. Torpeda. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapyna dostlar görýäňiz. Arassaja Astra dostlar. Dostlar söz yok dostlar. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar Astra-G. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. We bärde Astra-G dostlar. Munuň hem aşakda nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. We Zafira dostlar. Zafirany aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Oňam eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Avalon ýyly 2003, motory üçlük, bahadam 9000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Diňe bir wneşni bar diýäýmeseň dostlar, başga problemasy ýok dostlar. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar, geýdirme, torpeda ýagdaýy. Probeg 312 müň probegi bar dostlar. 312 müň 800 probegi. Ine audio sistem, JBL audio sistemi dostlar. Aşak ýagdaýlary ine. Arka tarapdan alylan dostlar. Diska ýagdaýlary bagaj tarap Wneşni bar dostlar maşynda. Şoň üçin bilemok. Galanynam buferler ak, ýokary sary görýändirsiňiz. Gün alan. Galan problemasy ýok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşak eýesiniň nomerini goýjak. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ussaňyz bilen görýäňiz, zat etýäňiz. Ine size Toyota Avalon dostlar. Bahasy 9000 dollar. Opel Astra G dostlar, ýyly 2003, motory 1.6-lyk C motor, bahadam 5500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Ine size Astra G. Ine şu kän gözleýän Astra G ine şu dostlar. Köp adamyň gözleýän Astra G. Özem şu sweet aslanoý, snežka sweet şuny gözleýärler. Hadawoý gitýän Astra G şu dostlar. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýy, probeg 418944 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary ine prosta söz ýok. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda ýagdaýy diska ýagdaýlary bagaj tarap Opel Astra G 1.6-lyk motor. Bagajynam göreliň hany. Bagajam arassa dostlar ine. Görýäňizmi? Arassa bagaj. Disk arassa. Nu galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesinden jaň alyp bilýäňiz. Opel Astra G dostlar. Daewoo Kalos dostlar ýyly. 2003 motory bir altylyk bahadam 3000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Kraska birje kapotda we başga problemasy ýokdur dostlar. Salona geçeliň. Daiwa Kalos 3000 dollara ine. Ine size 3000 dollara maşyn. Arzanjak ine 3000 dollar. Ine. Arzan maşyn soraýanlar size gelsin bu. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy sidenýe torpeda ýagdaýy ine. Probek 355 müňmi probek? Şuň ýalyrak. Öze aşak ýagdaýlary ine. Gapylar. E, arassalygy normalny maşynyň. Ine. Maşynyň arassalygy normalny. Daiwo Kalos dostlar. Ine. Şu tarafy bagaj tarapy ine. 3 sany kamera ba dostlar. 2 sany e, kolonka ba. Bit ba maşynda. No normalny. 3000 dollara diýýär ine. Daiwa Kalos. Oňuşyk bam munda brat. Oňuşyk ba. Ine. Oňuşyk ba diýe haçanda Atabegiň videosyndan görüp geldim diýseňiz oňuşyk bar eken. 3000 dollara ine dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we meň adymdan barsaňyz skidka edip berýärler. Dowam edelim. Maşyn bazaram sowady dostlar. Videomuzam soňuna geldik. Elden geldigiçe video çekdim. Gaty sowuk dostlar. Howadam şu topbuda bolup gulagym üşeýär dostlar. Ynanaýyň elleri wapşe üşeýär. Gyzaryp gidendir görýäňiz meni eller. Elden geldiçe video çekdim. Dostlar like basyň like like. Biziň üçin derman like. Like basmagy, kommentariý ýazmagy we kanalymyza abuna bolmagy ýatdan çykarmaň. Abuna boluň, boluňdyr abuna. Abuna boluň ýeter. Şonça görýäňiz videolary. Şonça adam görýär. Abuna bolaňyzok ýöne. Abuna bolsaňyz wideolarymyz öňüňizden çykýar goýdy diýip. Şonuň üçin abuna bolup goýuň dostlar. Bizeden birazçyk poddeşka bolýar. Laýk basmagy, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmagy ýatdan çykarmaň. Indiki bazar wideolarda görüşýänçä nesip bolsa indiki wideolarda. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayçy dostlar.